Lebapdanmy sen? Anjela. Lebapdanmy sen Anjela? Sero bilen araňda näme boldy Anjela? Ýaman derişler ötmem bana. Hı? Eke o bolan razgovory özüňiz ýagşy bilesiz. Hawa. Indi kim bilen gepleşip ýörýän bilesizmi? Kim? O, meniňki. Hawa. Ha, e, hijran bardy. Hijran şo bilenmi? Hmm. Bagtly bolsunlar eken zaten ena normalny bir takys tapyp bilmedim ki ýaşamaga, toý etmeye, almaga normalny bir takys deň duşuma gelmedi ki. Öýlenjek hudaý bar. Meniň üçin bar eke. Gün düşüp oturan Mende bir tap nime bolsun eke. Meniň üçin kyzlygy önemli değil. Geçirerslerem toka. Yeter ki adam olsun, düzgün olsun. Dogry mu eke? Hawa, dogry. Dogry aýdýarsyň. Tok adam bolsun boldy. Men o 5 minutlyk nime üçin emes. Gelsin öz Ýok, sen gepleşip. Owa. Lan ben oňa evlenme teklifi etjekdim eke. Evlenme teklifi etjek üçin ben yüzük aldım oňa gittim lan. Hmm. Nika yüzük. Hmm. Yok tek kaş. Hmm. Uýam sen aýryl gitdi. Hmm. Hmm. Sahibi çıkarlar. İnşallah tapar mani. Öyle, bir özüm öyle gitmez meni. E gel gany taparsan. Kız günä o. Kızın günä. Hiç olmazsa annesinin kuzusuna veremiz pırlajı. Yok, Kızı kız günä. almayın. Kızın özü günä. Ben zaten düşündük kancı kuyruğunu bulamazsa Erkekler erken seni yesin. E taparsan e, normalsin. Angela yine zaten şut etmez. Etme. Yine gü- Yanlış anlaşılma. Ben adama yani Kur'an bayke bilen ucu neçe bu bir bolu gelirten doğru mu ki? Oo. Birbirimize men Sen yanında uruşum. Güzel değil zaten ya hadi geldi ya. Ya yani ya. Durun eke. Dikkat et Eke. Alma. Eke. Angela'ya evlenme teklif edeyim ya şurada yayında. Angela ne dedi sen? Hay mı yok mu? Hangi bağlamalı kaydaman ben maşına binip. Kim? Bu gel Kim oynasın? gelmedi. Geldi bu oldu. Bu geleceği geldi ucu. Oo. Gepleşen bolsa bu ne gepleşen bolsa olsa sana yalan mı? Bitti bu. Acı sana bitti. E koy çekecek baktı olsun. Ya özelde eke. Kapitmin degan zat, namus degan zat bolmaly bilesinmi? Hı? Mat hazır barama. Nomerin nomerin özelden yaz hazır zona barama. Al kaydama. Tapaz sen. Erkek sözüdür. Erkek sözüm hem sözdür. Dava bana da gel gel dedi. Tamam sen nomerin özelden yaz konuma hazır gözünde var al kaydama. Yüzüm e, gözüm hem şahit, ekem hem şahit. Maşına bindim ben var al kaydama. 26 yüzük. Bak nomerim ya zaman. Nomerim ya zaman. 500 522 35 97. Amurat'ta kim o? Gerek ama. Versen bir annem gel.